لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Tahqiq sizin üçün Hazreti İbrahim'de ve şoň tabi'lerinde ýaxşy görelde bardyr. Hudaýy mulaqat etmegi we tasdiq edip ahiretin bardygyny umid etýän adamlar üçün we her kim İbrahim'a we şoň tabi'lerine iqtida etmekden we şolaryny görelde etmekden ýüze görse, pes tahqiq Allah tebarek we taala biniyazdyr we özüne hemd aýdylan Mahmuddur. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. Şayet Allah tebarek ve taala dostlukny wujuda getirsin, siz bilen ol düşman tutýanlarynyň arasynda. Ve Allah tebarek ve taala hemme zada qadir we başarýandyr. Ve Allah tebarek ve taala gafurdur. Müşriklerden musulman bolanlar magfirat eder we şolara rahmet eder. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Allah tebarek ve taala sizlerni men etmedi. Yaxşylyk etmekden we insafny we adalet riayet etmekden oltor adamlara kesiz bilen din İslamyň barasyna jeň etmendiler. We sizlerni watanyňyzdan da çykarmandylar. Tahqiq Allah tebarek ve taala insafy we adaleti riayet etýänleri gowy görýändir. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Tahqiq Allah tebarek ve taala sizi men etdi. Oltor kafirlerden kesiz bilen din barasyna jeň etipdiler. We sizlerni watanyňyzdan çykarypdylar we sizi çykarmaga bir-birlerini arka borypdylar. Şolaryny dost tutmakdan men etdi. We her kim şolaryny dost tutsa, pes şol zalimlaryň jumlasyndandyr. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Ey müminler! Wagty ki sizlere mümin hasynlar hicret etip gelseler, pes şolaryny imtihan etip görüň. Allah tebarek we taala ýaxşy bilýändir şolaryň imanyny. Pes eger şolaryny mümin bolanlyklaryny bilseňiz,
Şolaryny ýyzlaryna Mekkäge iýermäň. Olar kafirlara halal däldir. Ve kafirler da şolara halal däldir. Ve kafirler näme harj we nafaka eden bolsalar, eden harçlaryny berin. Yani kafirlaryň beren meherlerini özlerine gaýtaryň. Ve size günah däldir mümin bolup gelen hatynlaryna nikalap almak. Wagtyke şolarga meherlerini berseňiz. Ve saklamaň kafir bolan hatynlarynyň namusyny we näme meher beren bolsaňyz şonu talap edin. Yani eger Medinäge musulman bolup hicret eden hatynlaryňyz murtet bolup islamdan dänip kafir bolsa, näme meher beren bolsaňyz şonu talap edin. Kafirler da hatynlary musulman bolup gelseler, näme meher beren bolsalar talap etsinler. Şudur Hudaýyň hukmy, kesediň araňyzda hukm eder. Ve Allah tebarak ve taala bilýändir we etýän işlerinde hikmet bardyr. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُم مِّثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ. Bu eger sizin hatynlaryňyzdan biri eliňizden gidip kafirlere gaçyp barsa, pes nowat size ýetişýär. Pes hatynlary gaçyp giden adamlarga beren mehriyani mal berin we özüne iman